Ýene bir gezek oýlan. Formula-1 täze möwsümiň öňüsyrasynda mahabat videosyny görkezdi. Formula-1 täze möwsümi 6 martda Melbourne'daki ýarış bilen açylar. Möwsümiň başlanýygy üçin çempionat tarapyndan aktyor Damson Idris we dünýä çempionatynyň ähli 20 pilotynyň gatnaşmagyna All to Drive for adly mahabat kampaniýasy başlandy. Şu ýyl Formula-1 çekilişikli ýarşyny belet filmde görüp bilersiňiz. Munyň üçin bolsa platformanyň premium agdalygyna ýazylmagy unutma. Formula-1 täzeçilik direktori Emily Prazer 2026-njy ýylyň möwsümi täze awtomobiller, täze motorlar we dolanýarmagyň düýbünden başga görnüşi bilen Formula-1 ýarşlarynyň täze neslini garşylaýar. Kampaniýa köne hemem täze jan koýarlary, her bir aýlygyň netijesinden ýa-belli bolan we hemme zady ýeňi şoğurnaky görüşde çözülýän ýarşyna gatnaşmaga çagyrýar. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklanýarmy? Onda Turkmenportal bilen galan bize agda bolmakly hem unutma.